Halmyrat aga, saňa pomidorlary görkezeýin. Şu nemeleri görýäňmi? Her biri ýumruk ýalak. Halmyrat aga. Dur şunu. Dur şunu pomidor. Almyrat aga. Bärinden tokaýa tokaý öwrülipdir. Pomidorlar. Hemen tägem şu döwüp gidip otyr. Burası tokoy. Tokoy bolup gidipdir Almurad aga. Pomidorlar gaty iri. Entek ýene de bir iki esse daga ulalmaly diýerler. Göreli bakaly. Nähili goýjak. Ine, ine, bularyň. Bular hyýar. Türkler hyýar diýerler. Gowy gören adamlaryna hyýar diýerler. Goşa dyrnak içinde gowy gören. Şu hyýarlanmaz. Bu da ne? Hyýar şol. Ohanlar. Iýip geçip bolanok gelmeseň. Ýerliklerini görýäň dämi? Anladım. Bu döne burçumuz. Ağacı burç. Ağacam däl eken. İlk gördüler bunu. Bärlerem hyýar. Bu da ne? Baklajan. Ortlar baklajan diýerlermi? Şu baklajanlar şular. Yapraklar da neme ýalak. Ine. Taýan baklajan. O da ne gülümüz. Şo gülü ýörütekken Halmyrat. Ýaňky bir iş çykarýam nämemi? Nemeler kän nemeden ok. Ha, pomidorlar. Pomidorlar. Buna. Salkym salkym ýören her biri. Ulularyny nähili boljak kan Almyrat bu. Ben bir nemeden duruşuna pomidor. Aşağından yukarısına çenli. Diğerlerim şunu alak. Bizim yemeğimiz çok koyu yağlak. Pomidorlar görýäň. Birinji ýarusa gaty gowy neme edipdir. Ikinjisem indi gelýär ýuwaş-ýuwaş. Ýarus ýarus bolýan eken Halmyrat aga. Indi bolýar. Şu taýam eksperimentalny gawun gawun ekdim. Onu käd ekdim. Ondan hyýar bar şu taýda, hyýar. Ine. Biziň neme? Biziň tokaý. Ana. Ana surata düşür diýdiň Halmyrat aga. Seň üçin ne? Ýörite. Ýörite şu gün aýyň 16-njy iýul. Ýalňyşmasam şeýle günlerem garyşdyrýan. Anna iş bilen başagaý. Ine rewolýusiýanyň arasynda pomidor ýetişdirýär. Soň pomidor bilen zakuska eder rewolýusiýany. Ine bu da hyýarlar, hyýar. Allah da günde ir bilen 5 tane hyýary özüm tükedýän. Şuny şeýdip alýar. Soňam hytyrt-hytyrt ezibem iýýäs. Mana. Pomidorlar. Ya, sana veren tohumlam şular ýalak bolmaly. Zaten geçen ýyl bolmagam mümkin. Teňklerine şular ýalak bolmaly. Bular olardan miwe nemesi pomidor biraz kiçiräk ýalak görünýär. Edil şu wagt şeýle. Mhm. Burçlarymyzy görýäň. Bu daşky nemesi. O aňyrda görünýänler kartoşka. Bu ne güne bakar. Yani daşarda pomidor nähili bolýandygyny barlamak üçin daşarda ekdik. Şwesiýada pomidor bolanok diýip neme diýýärler. Mhm. Gör, şu pomidorda baham gyzarjak. Bolanok, bolanok diýip. Mhm. Daşary. Ne şeýle Halmyrat aga. Bärde daşynda. Ähli otlar. O iýip ýetişemok, na, ýa. Ajapdyr bulary goparyp zyňmaly. Öte geçipdir eýýäm. Şular ýalak nemäni şeýdip neme etmeseň gaty mesirýä ballaklaryna seret neme ýalak. Şu taýda-da pomidor bar. Halmyrat aga. Bolýar, sag bol.